Ikilenji jelese üýşüp zikretmekligiň sogabynyň we delilleriniň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, we salatu we selamu ala seyyidina, seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Üýşüp zikretmekligiň hakynda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz ummatyny köpden köp teşwik edipdir. Şo bir öz bir has bir amal şoň. Üýşmeleňler bar, ummaty yslamda şu üýşmeleňlikde, goşulmaklykda kän adama niruý imany, iman taýdan saňa kuwwat gelýär-de. Şo taýdan marahim beş wagt namaz jemaat goýlupdyr günde. Şo taýdan hepdäniň eýdi diýip jumgany goýlupdyr. O şo taýdan marahim ýaňky Arazaň aýdy ba, Gurban aýdyň aýdy ba, ýa haj möwsümi ba, şu üýşmeleňlikde musulmanlar diýanatdan çürim üýşsele, şonda kän peýda bar. Fark etmeýär ol üýşmeleň Kurany öwrenmeden çürim bolsun, halal haram öwrenmeden çürim bolsun, zikr etmeden çürim bolsun, haýsy bir üýşmeleň bolsun. Seýi Muslimde hadis gelýär. Peygamber Hudaýam aýtdy, "Inna lillahi malaikatan seyyaratan" diýipdir. Allah Celle Celaluhu'nyň bir perişdeleri bar, aýlanyp ýerle diýýär. Ýebtaguna mejalise zikr diýipdir. Şonuň işi näme? Haýsy bir ýerde Allah Taalan ýatlanýar. Şony gözleýärler diýýär. Fe iza wejedu mejlisen fihi zikrun haýsy bir ýerde mejlis tapsalar, külli musulmanlaryň arasynda Allah Taalanyň ýatlanýan bir jelesini tapsalar, Qa'adu ma'ahum we haffa ba'duhum ba'dan bi ajnihatihim. Onşa ferişteler gelýärler, şu üýşüp zikretýän adamlar bilen bileje oturyşýarlar. We şolary öz ganatlary bilen örtýärler diýipdir. Hatta yemleu ma beynehum we beynes semai we dunya şu hem şeýle üýşüp şeýle göňe göňe asman ýeriň aralaryny şola doldurýarlar diýýär. Ferişteleriň sany bitirken. Pygamber aleyhisselam Miraç gijesinde Allah Celle Celaluhu Peygamber ol asmanlara alyp gitdi, cenneti kökezdi, naňa gudratlaryny kökezende, şonda asmany diýe, Peygamberimiz asman diýe ses etýär diýe da, şu asman bar. Jyk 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 ses etýär muňa. Tekadu semawatu yetefattarna min fawqihinna ýakyn asman ýarylsyn diýe Hudaý Taala. Asman şeýle agyr zat diýe. Ol laýyk ki asman ses bersin diýip Peygamber aleyhisselam. Näme diýip diýe? Şu Gimeras gijesinde men her dört barmak ýerde ferişte gördüm. Tamam ferişteler asmanda doly. Şola ýa rukuda, ýa secdede, ýa oturup, ýa dik durup Allah'a ibadet etdi. Şeýle bir agyrlyk bar diýip bilýär. Şu şu bulutlar iki asmandan barýar. Bulutlardan saňa agram bar diýýär, dämi? Allah Taala şo Kuranda şony sahaban tiqala diýipdir. Agyr bulut diýipdir. O zaman perişdeler şo asmana çykýar. O hem feýda teferraku araju we sa'adu ila sema. Halga zikr tökünýär. Ylmyň üýşmeleň tökünýär. Kuran öwrenmeklik halga tökünýär. Allah Taala ýatlamak halga tökündimi? Ýaňkyla çykýarlar göňe diýýär. We sa'adu ila sema. Ýa perişdeler ki halgaý zikr gözläp tapdylar. Celse zikirden soňra asmana çykýarlar diýýär. Fe yeselhumullahu we huwe a'lamu. Allah Taala şu perişdeden soraýar. Allah Taala özi bilip dur, näme üçin soraýar? Bendelere bir zat tälim bermeden üçin. Min ayna ji'tum? Ona nereden geldiňiz? Ji'na min inde ibadike fil ard. Perişdeler ya Rabbi Allah, ýeriň ýüzünde bendeleň bar, şolaryň ýanyndan geldik. Näme etýär? Yusabbihunake. Sen Allah'yň pakyňy aýtýardylar. We yukabbirunaka. Sen Allah'y ullaýardylar. We şu barym seni öwmeklik, zat etmeklik we senden dileýärdiler. Allah Taala sorajak, "We mada yeseluni?" Näme dileýärdiler menden? Jennetek, ya Allah, senden jennet isleýär dedi. Jenneti görüpdirlermi? Ýok, ya Rabbi Allah, gören zatlary ýok. Başga näme? Onda senden pena isleýärler. Nämeden? Sen oduňdan cehennemi görüpdirlermi? Ýok, ya Rabbi Allah, gören zady ýok. Allah Taala diýip aýtjak, eger gören bolsalar näce bolardy? Gören bolsa näce bolardy? O zaman Allah Teala şunu aýtjak diýýär, kad gafartu lehum. Şol halgaý zikirdäki üýşen adamlary Allah Teala men bagyşladym diýip aýtýar diýýär. Haýsy günäler bagyşlanýar? Sagyra günäler bagyşlanýar. Emma bir adam günah kebiresi bolsa, haram iýip beren bolsa, aýalygynyň hakyny ýen bolsa, Olara hetmin toba de gerek, jobran etmeklik de gerek yani. Kad gafarta lehum fe ataytum ma sa'alu. Näme dilälle bolsa ya Rabbi Hudaý Taala şunu berjek diýip aýtjak diýär. Odam şonda ferişteler aýtjak ya Rabbi Allah fihim fulanun abdun hatta'un bir bende bar şonuň arasynda gaty da günäkär. We innema merre merre şol adam bir geçen adam halga zikr diýip gelen zady ýok. Fecelese ma'ahum. Olar gelip şonuň oturşdy ýöne. Halga zikr diýip gelen adam ýene gelip oturan adam Allah Taala aýtjak we lehu gafartu Men şonda bagyşladym, humul kawm olar bir jamaatlar eke, ýani halky zikirde, üýşmeleň haýdinide şerek etýän jamaatyň berekedi ne borum, şeýle bir jamaat eke şolar bilen oturşan adam da mahrum bolmaýar diýipdir Pygamberimiz. Otam şada Molla Hayr rahmetullahi aleyh şi hadisi aýdanda, Hanefi mezhebiň hadisi da, Hanefi mezhebiň alymy, we fihi dalaletun Şu hadise delil bar diýe. Näme delil? Ala enne lil ijtimai ala zikr meziyetun we mertebetun. Ýani bir zikirden çüri oturup üýşmeklikde bir meziyetun bir gawlyk bar we mertebetun bir dereje bar diýip. We fi hada şi hadisde diýe tergibul ibad. Bendeleri höweslendirmeklik bar. Fi mujalisi sulaha. Gawy adam bilen oturyşmaklyga, ta ki şolaryň gawlygyndan şolara ýokaşar ýalak diýipdir. Ondan şu taýdan aýtjak bolýanym, oturyp zikretmeklik, üýşüp zikretmeklik bir bolýar özüň zikretýärsiň, o da ulakan dereje. Onuň üçin üýşmeleňler ki fakat serfen Allah Taalany ýatlamadan çem gelinýär, şolarda da säý edilmeli, togap hantama bolup näme? Şereket etmeklik inşallah taala. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.